Çartana başı atly dörejilik bäsleşen atnazylar ilki bilen hormatly prezidentimizden Çartana başı atly bäsleşen jilmes tapgan atnazylara iýeren gutlugyny ul ünsülen dinlediler. Döwlet başlamadan gutlugyna bellenşi ýaly. Bu dörejilik bäsleşige milli aýdymsal suňatymyzy ösdürmäge, zikini ýaş bagşa sadanalary ýüze çykarmaga, olary gollamaga uly ýardam berýär. Bäsleş atlaşmagy istek bildirýän zikini dutarçy bagşa sadanalaryň sany ýyl-ýylan artýar. Şunun bilen baglanykda hormatly prezidentimiz ýurdumyň ýaş bagşa sadanalarynyň şerwan perdelerde ýaňlanýan aýdym faallary bilen geljekde bagşylyk suňatymynyň hasa ösdürmegine uly goşantlaryny goşak tuklaryna anam bildirdi. Arkadaly gahryman serdarymyň gutlugy bäsleş gatnaşyklaryň gyzyň gollawyna münasip boldy. Dörejilik bäsleşigine 18-35 ýaş aralygyna kıýaş ýerine ýetijleriň gatnaşmagy ýurdumyzda ýaşlar baradaky aradanyň döwlet ýadatynyň möhüm ugurlarynyň birdiginiň aýdym tutamatydyr. Ýaşlaryň hemme taraplaryny ösmegi, olaryň aň, dörejilik we ruh guwatlyklaryny netijeli ulanmaklar üçin döwletimiz tarapyndan ähli mümkinçilikler döredilýär. Çartana başı bäsleşiginiň jemleş tapgaryny detdäki tapgarlarda ýeňizi bolan Aşgabat we Arkadaş şäherlerine hemde ýurdumyň welaýatlarynyň bagşylaryň 14-si dutaşy sadanalaryň 14-si gatnaşdy. Ilki bilen dutaşy sadanalaryň çykyşlaryna giň orun berildi. Ýokary usatlyklaryň ýerine ýetiren halk saadlaryna halkymyň geçen taryhy ýoly öz beýany tapýar. Bagşy sadanalaryň milli saadlary çalmagyň halk aýdymlary aýtmagyň ýurdumyň dörli sebäplerine mahsus ýol esasynda ýerine ýetirmekleri bäsleşiň köpügüşini käsetli bolmagyna getirdi. Berqara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwründe Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Ahman Akadamyň medeniyet ulgamyny kämilleşdirmek boýunça başlanýşlary her wagtda hormat prezidentimiz Arkadaly Gahryman serdarymyň ýol başlygyna üstünlikli durmuşa geçirilýär. Şunna milli mirasymyzy düýük öwrenmek, aýygy saklamak hemde dünýäde wagt etmek boýunça işlere möhüm ähmiýet berilýär. Ýaş nesillerde medeniýetimize bolan sevgini kemale getirmek, olaryň dörejilik okuwyny höwetlendirmek, şeýle-de dutarda ýerine ýetirjek, bagşylyk suňatyny geljek nesillere ýetirmek we dünýä ýaymak, zekini bagşy sadanalary ýüze çykarmak maksady bilen geçirilýän bir bäsleşigem munyň aýdym tutmamasydyr. Tarihi ýüzyyllara uzayan dutar çalmak suňatyna parahatçylyk söýüji halkymyň durmuş felsefesi we ruhy gymmatlyklary öz beýany tapýar. Dutaryň jadyraýjy owady bilen bagşy sadanlar döredijiliň öz boşly mektebini döredipdirler we bu suňaty nesilden nesile geçiripdirler. Dutarda saat çalmak suňatynyň biziň günlerimizde çende asyl nususyny saklap gelmegine, onu kämilleşdirmegine bagşy sadanlara ul orun değişirler. Türkmen halk saat uralary her wagtda dörli orkestrlaryň düzüminde ýaňlanyp, şolaryň hatarına dutar saat uraly milli saat medeniýetimizde öňdäki orny eýelýär. Dutarçy saatlaryň ýerine ýetirmegine ýaňlanan dünýäniň dörli halklarynyň saatlary, şol sany nusra saatlar konsert maksatnamasyna gaýtarylmajak öwüşgün çaýýar. Häzirki döwürde ýaşlar halipalar bilen dörli bäsleşiklere, döwlet derejesine geçirilýän konsertlere, bayramçylyk dawaralaryna işen gatnaşýarlar. Munyň özi gatlarda baky ýaşajak suňatylardan meşhur türkmen bagşy sadanalarynyň ýollarynyň münasip dowam etdirilýänini görkezýär. Bäsleş gatnaşyklaryň ýerine ýetirmeklerine joşgun ýaňlanan Çartana başı aýdymy tomaşaçylaryň dowamly el çapyşmalarına goşdy. Hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahryman serdarymyň ýaşlaryň dörejiligine berýän üns aradasyndan ruhlanyp, bäsleş gatnaşylar aýdym suallary aýratyn joşgun we usatlyk bilen ýerine ýetirdiler. Konsert maksatnamasyna halkymyň saat medeniýetini we oň parahatçylyk söýüjlikli ýolgalaryny wagt edýän çykyşlara möhüm orun berildi. Konsertde Magtumuly Pragynyň goşgylaryna dördülen aýdym suallaryň joşgyny ýaňlanmagy şu ýyl ýurdumyzda we dünýäde giňden bellenilýän beýik şahyryň doglan gününiň şany 300 ýyllyk senesini hasa dawrananyrdy. Bäsleş gatnaşyklaryň hemmesiniň birlikde ýerine ýetiren Arkaşnama adly aýdymy halkymyň awadançylygynyň, mehriban watanymyň muny meýlekde güllep etmeginiň we milli medeniýetimiziň gymmatlyklarynyň dünýäde wagt edilmeginiň hatyrysyna hormat prezidentimiň başlanmagyna durmuşa geçirilýän giňgerme özgertmeleri bolan belent bu soňjyň senat bolup ýaňlandy. Ýeňjileri tiýraglamak dawarasy jemleji bäsleşiň aýratyn tolgunlarjy pursatlarynyň birine urildi.
Dawlat nişanlaryň şowkuny el çapışmalary arasynda ýeňiji bolan bagşylaryň hem-de duýtaşy sadanlaryň 14-siniň atlary yglan edildi we olaryň her birine ýürüte diplom hem-de altyn zynjyr çeýrede çartana bagşy bäse sanat nişanlaryň ählisine hormat prezidentiniň adyndan ýadgarlyk sowgatlar goşuldy. Bäseçiň ýeňjileri çykyşlaryna we Qara döwletiň täze ýamynyň galkyş döwrüne ähli bayramçylyklarymyzyň bede bolan milli bagşyçylyk we dutarda saz çalmak medeniýetimizi mundan meýlekde ösürmekde ihlaslaryny, dörejilik zekinlerini gaýgyrmajakdyklaryny ananlardylar. Bugün meniň durmuşymda ýatdan çykmajak taryh günleriň biri. Pähim paýgasym many Magtymul Praga ýylynda Türkmeniň altyn asyry atly bayragyny almak ugrundaky bäseşiň çäklerini geçirilýän Çalsana bagşatly bäseşiň ýeňçisi bolmak bagty meýeser etdi. Beýenjimiň bu ýysanjymyň çägi ýok. Watanymyzyň aýdyn geljegi üçin we şuň üçin gujur gaýratymyzy gaýgyrman halal rahmet çekdigimde anlandyrmaga ruhsat edin. Goý gahrman arkadagy gahrman serdarmyzyň siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak tutýan il ýurt ähmiýetli asly işleriňiz hemişe rowaj alsyn. Meniň şu durmuşymda ulubur ýatdan çykmajak wakalaň biri boldy. Arkadaş şäherinden ilkinji bolup Çaltana bagşy bäsleşige gatnaşyp bäsleşikde ýeňiji bolup hormatly prezidentimiziň şat erpaýyna münasip bolmak bagtyma adam ýeser etdi. Biz bagşy sadanlara şular ýaly ul mümkinçilikler döredip berýän milli medeniýetimiziň hak howanlary gahrman arkadagly gahrman serdarymyza köp sag bolsun diýen goýulan janlar sag bolsun tutýan tutumly işler elmide amara waç bolsun bäsleşikde ýeňiji bolan ähli deň duşlarymyň şat erpaýlar gutly bolsun. Sag bolun. Şu gün meniň durmuşymda ýatdan çykmajak pursatlaryň biri boldy. Çalsana bagşatly bäsleşigine ýeňji bolmak bagty maňa da nesip etdi. Biz ýaşlara şular ýaly ajaýyp durmuşda ýaşadýan gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, tutýan tutumly işleri rowaj alsyn. Pähim paýgas ummany Magtymul Praga ýylymyzyň her bir günüň toý bayramlary wetlenýär. Ine şuň hem şolar ýaly şatlykly günleriň meniň pursatymda ýatdan çykmajak günleriň birine urildi. Çalsana bagşy bäsleşigine ýeňji bolmak bagty maňa hem ýeser etdi. Gahrman arkadagy gahrman serdarymyz, goý siziň janlaryňyz sag, ömürleriňiz uzak bolsun. Arkadagly gahrman serdarymyza şantide ozunga tatar paňyda ya alkışlarymyz kentide başylar joşar bugün ay galkanyşly döwrümizde arkadagly serdarymyz uzağa bolsun ömrüňiz uzağa bolsun ömrüňiz. An hasun meniň ömrümiň, taliplik ýyllarymyň iň bir boýsan günleriniň biri. Gahrman arkadagly serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Biz talip ýaşlara okumany, öwrenmäni, şeýle ajaýyp uly sahnalarda öz başaryňyzy açyp görkezmäni, döredip berýän mümkinçilikler üçin wenan bagşy kalbymdan sunuga tüseýän bagtly maşgalamyzyň adyndan köp sag bolsun aýtýaryn. Pähim paýgasym many Magtymul Praga ýylyna meniň emmer durmuşymda ýatdan çykmajak taryh günleriň biri boldy. Gahrman arkadagly serdarymyzyň taýyp tagallasy bilen ýurdumyzda geçirilýän Türkmeniň altyn asyry bäsleşiginiň şäklerine geçirilýän Çalsana bagşy bäsleşigine ýeňji bolmak bagty maňa meýeser etdi. Men beýenjimiň bu ýysanjymyň çägi ýok. Bir de şular ýaly sahnalarda, owadan sahnalarda öz dekin başarymyzy açyp görkezmäge uly ýardam berýän biziň baş halipamyz gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmide amara rowaj alsyn. Pähim paýgasym many Magtymul Praga ýylymyzyň her güni toý bayramlary weslenýär. Ine şeýle toýly günlerde maňa da döwletiniň şäherine geçirilýän Çalsana bagşy bäsleşigine ýeňji bolmak bagtymy ýesler etdi. Sonuňta
sarpa goýulan döwri bize peşkeş beren gahrman arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsun diýýär. Goýulan janlar sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmydama rawaşyklara beslensin. Bäseşiň ahyrynda gatnaşyjylar hormat prezidentimiň adyna ýüzlenme kabul etdiler. Onu ýaşlary gollamagy, milli medeniýetimizi ösdürmegi esasy ugur hökmünde kiýsetilen döwlet syýasatyny üstünlikle durmuşa geçirýän arkadaly gahrman serdarymda hem-de türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyza tüýs direkden hoşarlyk sözleri beýan edildi.